Türkmenistanyň ähli baýlyklary, nebetdir gaz we beýleki ýerüstü we ýerasty baýlyklarynyň ählisi, ýurdun tutuş büdjeti we onuň üstü bilen edilýän dürli terzdäki maliýe ogurluklar, paradyr peşgeşler, bularyň ählisi Haramdağ Berdimuhammedowyň gurnan häkimet sistemasyna degişli bolup dur. Hökümet işgärleri, ministrler, şol sanly sud, prokuratura, goranmak we howpsuzlyk gulluklarynyň gullukçylary, olaryň aýallary, çağalary hemde ilen çalanlary, bularyň ählisi tä eýelýän döwlet wezipesinden pyzylýança büdjetiň hasabyna, muhtuny, medisina hyzmatyndan peýdalanýarlar. Bu muhtorlara keselhanada sarp edilen dermanlar bejerişin öwedini baş wraçdan özge ähli medisina işgärleri tölemäge borçly. Bu kezaplary edilen çykdyjylar lukmanlaryň aýlyk zähmet hakyndan tutulup alınýar. Beýleki halkdan tapawutlylykda bu haramhorlary hiç kim paxta ýygymyna zorluk bilen kowmaýar. Olar sada halky soğan soyan ýaly edip dürli jenaýatlary baş ursalar da olardan hasabat sorajak polisiýa işgäri, prokuror ýa-da kazy Türkmenistanyň territoriýasyna ýok. Türkmenistan hakykat ýüzünde iki gatlagy islenlik jenaýaty edip bilýän diýdimdor baýlary we hiç bir hak hukuksuz gariplary we gullary bölünni. Büdjet, ýagny döwlet edaralaryna işleýän ýönöke işgärler, lukmallar, mugallimler we dürli pudakdaky sosial işgärler bularyň ählisi hökümet tarapyndan gul derejesine ullanylýar. Olary wagtly-wagtyna, muhtuny köçe süpürmäge mezbur edýärler. Bu işden boyun gaçyran adama bir aýda 30 manat jerime töledýärler. Paxta mövsiminde de edil şunun ýaly mezburi çäreler durmuşa geçirilýär. Güz, kış we ýaz aýlary içi boş duran awazanyň dinç alyş öýleridir. Mihmanhanalarynyň ähli çykdyjysy lükgölügine büdjet işgärleriniň boynuna ýüklenen. Döwletiň 4 milliard dollary sarp edilip hakykatda bolsa ogurlanan, gurully diýilýän bu imaratlary aba saklamak üçin her bir büdjet işgäri her aýda öz zähmet hakyndan 15 manat tölemäge borçly edilen. Türkmenistany gurşap alan ähli umumy korrupsiýanyň esasy sebäpkärleri Haramdağ Berdimuhammedowyň hut özü hemde onuň ýurtda ýöredýän öz elim, öz ýakam siýasaty bolup dur. Ey ilahi emine Adan yolu atlanan